Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günnälik bilen men ýogşuna Nurwan. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary hususy eçilikdäki garamtyl awtologlaryň garşysynda bolanlayan bekanun çäklendirmeleriň dol güýjüni dowam edýändigini. Şol wagtda polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň maşininiň renkini agartmadyk sürüjilerden talap edýän paralarynyň möçberiniň barha ýokarlanýandygyny habar berýärler. Azatlyk bilen anonim şertde urlaşan sürüjileriň biriniň sözüne görä, gar renkli maşin süreniň üçin berilmeli paranyň möçberi bilen bilelikde polisiýa işgärleriniň käbirine hakyňaly goýbersen diýip ýalvarmak kem barha köp wagt alýar. Sebäbi olar para bermäge kandidat köp bolansoň para almagy kyn gören bolup näde diýerler. Ondan bir sözde ýa-da sözsüz düşünşip bolýan we aljagyny alyp derrew goýberýän polisiýa ofiseri uşanyny begenýärsiň diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Garamtyl renkli awtologlaryň döwlet tarapyndan döredilýän maňlaý garalygy odalam zordan eklenýän 10 miňlerçe adamyň ykdysady maňlaý garalygyny öwürleýär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran sürüji aýtdy. Garamtyl maşinlara garşy gadaganlygyň nobatdaky tolkuny Türkmen News habar neşri hem tasdikleýär. Neşriň maglumatyna görä, şuň günni Aşgabatda hyzmat merkezini awtomobili gaýtadan renkletmek üçin 20.000 manat ýa-da 1.000 dollara golay pul tölemeli we bu ýagdaý sürüjileriň käbiriniň maşinlaryny ulanmagy gowy günlere goýup taksi ýa-da jemgyýetçilik transportyny ulanmak kararyna gelmegine sebäp bolýar. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň kärenetçiler özleriniň ýüpek gurçugyny ýetişdirmäge mejbur edilýändiklerini, mundan ýüzewrenlere kärenni ýerleriniň elinden alınjakdygy barada haýbat atylýandygyny aýdýarlar. Kärenetçi daýhanlar pili öndürmek üçin ýüpek gurçugyny ýydak etmek islemeýärler. Ýöne häkimetler olary mejbur edýärler. Olary eger ýüpek gurçugyny ýetişdirmese, onda kärenni ýerleriniň elinden alınjakdygyny aýdyp haýbat atýarlar. Daýhanlar nalaç tawşyrygy ýerine ýetirmeli bolýarlar diýip Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylarynyň biri bilen söhbetdeş bolan kärenetçi daýhanlaryň ençemesi gurrun berdi. Lewaply kärenetçiler ýüpek gurçugyny saklamak we iýdemek bilen bagly kynçylyklaryň saklanyp galýandygyny, munyň üçin özleriniň esasy zerur şertler bilen üpçün edilmeýändiklerini hem aýdýarlar. Ýüpek gurçugyny ýetişdirmek ören kyn. Olary saklamak üçin ýörite jaýlar gerek. Munyň üçin öz ýaşaýan jagyňdaky birnäçe otawy bir aýlap boşatmaly bolýar. Özümiz bolsak howluda ýaşamaly bolýarys. Munyň üstesine de ýüpek gurçuklary tut agaçlarynyň ýapragy bilen imitlenýär. Tut ýapraklary hem ýetmezçilik edýär diýip anonim şertde söhbetdeş bolan Lewaply kärenetçi 26 aprelde gurrun berdi. Gal berse dol satyn alyş narhlarynyň hem öňküligine galandygyny aýdyp, häkimetleriň pile önümçiligi bilen meşgullanýan hojalyklara döwletiň 1 kilogram pileni olardan 7 manatdan satyn aljakdygyny wada berendigini hem belledi. Tölenýän pula seretseň pile çeken zähmetini değmeýän iş. Şeýlede geçen ýyl daýhanlar aldyga salynyp yalan wada bilen ýüpek gurçuklaryny iýdetmäge mejbur edildi. Häkimetler pile önümçiligine gatnaşan hojalyklara her 1 kilogram pile üçin 10 kilogram mal iýmini berjekdigini wada berdi. Ýöne bu wada diňe wadalygyna galdy. Kärenetçilere mal iými berilmedi. Bu ýyl kärenetçilere ýene-de şeýle wada berdiler. Ýöne bu gede kärenetçiler häkimetleriň beren bu wadasyna ynanmaýarlar diýip Azatlygyň habarçysy gurrun berdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Berdimuhammedow il öňüne inni gözi äýnekli çykyp başlady. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow jemgyýetçiligiň öňüne täze keşipde çykdy. Türkmen media we medeniýet serişçileri prezidenti inni
äýnekli keşipde görkezýär. 25 aprelde geçirilen Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň bilelikdäki mejlisine Prezident Berdimuhammedow täze keşipde ýagny äýnekli gatnaşdy. Döwlet eýetçiligindäki media we medpuat ferişdeleri prezidenti inni gözi äýnekli görkezýär. Mundan ozal döwlet medpuaty prezidenti bu keşipde görkezmänni. Döwlet eýetçiligindäki medpuat çaparlary Türkmenistan we Neytralny Türkmenistan gazetleriniň 26 aprelde çapdan çykan sanlary hem Prezidentin gözi äýnekli suratyny baş sahypalaryna yerleşdirdi. Türkmenistanda däp bolan kadalara laýyklykda döwlet başlygyny daşky keşbini üýtgedini döwlet edaralaryna, çağılar baglaryna, mekteplerde, ýokary hujaýlaryna, eýetçiligiň görnüşine garamazdan ähli edaralarda prezidentin portreti üýtgedilýär we edaralaryň işgärlerinden täze portreti satyn almak talap edilýär. Penşenwe günü ýylyňyny göz äýnekli çykan Berdimuhammedowyň portretleriniň ýurt boýunça üýtgediljekdigi ýa-da däldigi barada häzirlikçe maglumat ýok. Prezident Berdimuhammedow kä sport eşigine, kä harwaly wagtda, kä erkin gündelik eşikde köplenç resmi wagtda ýygy-ýygydan jemgyýetçiligiň öňüne çykyp durýar. Ýöne şol bir wagtyň özüne beýleki döwlet emeldarlary bir sydyrgyn gara kostyum jalbar, gara galstuk, ak köýnek geýmeli edilýärler. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.